Halkdan bu habary gizleýärler. Maglumat hukugynyň ýerine köşk dildewşikleri. Häzir ýurdumyzda COVID-19 ýa resmiýetiň atlandyrylyşy ýaly öýkün çeşmesi gaty güýçlenipdir diýip ýerli çeşmämiz belleýär. Şu günler şol kesellen günne 50 adamyň ölýändigini gizlin derejede resmi hasaba alynýar. Öňrek Azatlyk radiosu Lewap welaýetinde günne ölýänleriň sany 100 adamdan geçýär diýip berdi. Men bu maglumaty aşa çeşirme hasaplaýaryn. Şeýlelik bilen 24 awgustda Aşgabatda 13 adam ölüpdir. Bu iň ýokary görkeziji hasaplanýar. Hakykat ýüzünde şu günler paýtagtda günne 10 töweregi adam ölýär. Keseliň merkezi Aşgabatda we onuň daş töweregi Mary we Lewap welaýeti hasaplanýar. Aşgabatdan 10 kilometr uzaklykda ýerleşýän Magtymly obasynda COVID-19'dan 4 adam öldü. Hemmesi 40 ýaşa çenli. Häzirki wagtda koronavirus ýokşanlaryň 60% 20-40 ýaş aralygyndaky adamlar. Hassa urusy köplenç beýlekler bilen ara gatnaşyk saklaýan, işleýän adamlar. Çeşmäniň habaryna görä Saglyk saklaýyş ministriniň öňki ornbasary sanitariýa we epidemiologiýa gullugynyň başlygy Arslan Ylçylyjew 24 awgustda geçirilen ýygnakda Saglyk ministri Nurmuhammed Amannepesowa COVID-19 gözegçilikden çykdy. Arkadagy aýdyp boyun alyp anyk çäre görülmese gaty agyr netije bolar diýipdir. Arslan Ylçylyjewiň pikiriçe, keseliň köpelmeginiň sebäbi Hindistandan gelip COVID-19 howp salýan görnüşi bolan deltany ýaýradýan raýatlardyr. Aýdylşyna görä, Saglyk ministri öz ornbasarynyň pikiri bilen razylaşanmyş. Ýöne bu barada habar prezidente bermekden ýüz öwrenmiş. Şeýle de bolsa bu barada açaçan aýdylmasa-da 25 awgustda geçirilen hökümet ýygnagyna Türkmenistanyň keselleriň ýaýramagyna garşy göreş barada adatdan daşary topornyň işleri ara alınıp maslahatlaşylan üýtgemelerin köpüsi virusyň ýaýramanyň sebäbi boldy. Ilm, bilim, saglygy goraýyş we sport ministriniň ornbasary Mehmet Murat Gellinýazow işindäki düýpli kemçilikler sebäpli işinden aýryldy. Hökümet ýygnagyna Arslan Ylçylyjew gorkaklykda aýyplanandan soňra korrupsiýada aýyplanyp derňe bassyndadyr. Migrasiýa gullugynyň öňki başlygy Begmurat Öwezow Hindistandan gelen näsaglardan para almakda aýyplanýar. Ýurtda bu barada resmi taýdan aýdylmaýar. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna we Ýewropada sanjymdan soň ölümler bar. Bizde de şeýle ýagdaýlar bar. Prezident köşkünde virusyň gözegçilikden çykyp, ýokary wezipeli adamlara we tutuş maşgalalara täsir edip biljekdigi düşünülýär. Şonuň üçin tutuş ilaty sanjym edilmeli diýen karara gelindi. Aslynda sanjym ýürek keselinden ejer çekenlere, bagyr, içki organlary, rak, şeker keselli adamlara edilmeli däl. Emma şeýle kronik keselli ençeme adamlara sanjym edilenligi barada habarlar bar. Sanjymdan soň ölenleriň bolanlygy hakykat. Ýöne bu köpçülikleýin hadise däl diýip ýagdaýlardan habarly Türkmenistandaky çeşmämiz Türkmen Helsinki fonduna habar berdi.